Türkmenistanyň ýörüýte statusy bilen Türki Geňeşe goşulmagy maslahatlaşyldy. 28-nji ýylyna Türkmenistanyň hökümet başlygynyň orunmasary Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň baş sekretary Bagdat Amreýew Türkmenistanyň ýörüýte derejede Türki Geňeşe goşulmagynyň mümkinçiliklerini maslahat etdi. Bu barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi web saýty habar berýär. 28-29 ýylyna Türki Geňeşiniň başlygy Bagdat Amreýew Aşgabatda iş saparyny amala aşyrdy. Saparyň ilkinji güni ol Türkmenistanyň daşary syýasat başlygy Raşid Meredow bilen duşuşdy. TDH-nyň habaryna görä mehman şeýşembe güni Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan kabul edildi. Berdimuhammedow we Amreýew Türkmenistan bilen türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň arasynda ýolu goýulan netijeli gatnaşyklaryň mundan beýlekde okuluny ösdüriljekdigine onam bildirdiler diýip TDH ýazýar. 28-nji ýylyna Aşgabatyň daşary syýasat idarasynda geçirilen duşuşyň barşyna taraplar Türkmenistanyň Türki Geňeşi bilen öýdara gatnaşyklarynyň häzirki derejesini ara alyp maslahatlaşypdyrlar. Türkmen tarapy durnukly ösüşiň noktoy nazaryndan ulaw gara gatnaşyk we kommunikasiýa ulgamlarda öýdara hereketleri giňeltmek üçin Türk Geňeşiniň potensiýallaryndan peýdalanmagyň mümkinçiliklerine oňy seredýär diýip resmi habarda aýdylýar. Taraplar Türkmenistanyň ýörüýte statusy bilen türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine goşulmagynyň mümkinçiligini maslahat etdiler. Häzirki wagtda Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyzstan, Özbekistan we Türkiýe Türki Geňeşiň dolu agzasydyr. Wengriýa Geňeşiň synçy agzasydyr. Gurama 2009-njy ýylda esaslandyryldy we agza ýurtlaryň döwlet baş tutanlary bu guramanyň türk dilli döwletleriň arasyna ýakyny hyzmatdaşlygy nazarlaýan onuny taýýarlar. Gazak mediýasy baryp 2018-nji ýylyň sentýabryna Türkmenistanyň Türki Geňeşe goşulmak ähtimalygy barada habar beripdi. Geňeşe agza ýurtlardan Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 2020-nji ýylyň dekabryna we 2021-nji ýylyň martyna ýylyna iki gedek Türkmenistany Geňeşe goşulmaga çagyrdy. Media maglumatlaryna görä Türkmenistan özüniň bitaraplyk statusyna salgylanyp Geňeşe goşulmakdan gaça durýardy. NATO agzasy bolan Türkiýe Türki Geňeşde işçiň orun alýar. Libap we Mari vilayetleriniň dukanlarynda çilim sowdasy ýene peýda boldy. Satu ýer bilen başlanýar we köp sanly polisiýa işgäriniň gözegçiligine geçýär. Nowatlar müň adama ýetýär. Käbir ýagdaýlarda aýal alyjylar nowatdan çykarylýar we olara çilim satylmaýar. 30-njy ýylda Türkmenawat şäherindäki we Libap vilayetiniň etraplarynyň döwlet dukanlarynda çilim satuwy gaýtadan başlandy. Nowatlar birnäçe ýüzden birnäçe müň adama ýetdi. Bu arada habar berýän Azatlyň habarçylary çilimiň sowdasynyň ýerden başlananlygyny her dukanda 10 töweregi polisiýa işgäriniň gözegçilik edenligini görüň berdiler. Çilim her adam başyna 2 guturdan satyldy ýöne öňki aýlardan tapawutlykda bu gedek nowata gaýtadan durup ençime gedek 2 guturdan çilim satyn alyp boldy. Azatlyň Libapdaky habarçysy her kimiň birnäçe edek nowata durup her gedek 2 guturdan çilim satyn alandygyny belliýär. Şeýlelikde käbirler birnäçe edek nowata durup onlarça guty çilim satyn alyp bilipdir. Azatlyň habarçylarynyň aýtmagyna görä polisiýa nowatda duranlara ýedigderli gözegçilik edipdir. Jedel göze çykan halatynda polisiýa düzgüni bodanlary nowatdan howp tutsak edilmeginiň mümkindigini duýdurupdyr. Habarçylar çilimiň satylyp başlanmagynyň görülip eşidilmedeki tolgulma döredenligini aýtdy. Çilim satyn alan alyjylar köplençe satuw gutarmanka has köp çilim satyn almak üçin gaýtadan nowata durupdyr. Puly bolmadyklar kard alyp şol gün gaýtaryp bermek wadasy bilen çilim satyn almaga howlugypdyr. Azatlyň habarçysy polisiýa işgärleriniň özleri üçin uly mukdarda çilim satyn alanlygyny görendiklerini aýdýarlar. Libap vilayetiniň döwlet dukanlaryndaky bu çilim sowdasynyň dowamında çilimi alyp satanlar hem gözeýilipdir. Çilimi satyn alyp derrew hususy dukanlary hödürlemek üçin nowata duran aýallar köpdi. Käbirler çilim satyn almak üçin kard edip birnäçe sagatyň içinde puly ýzyna gaýtarmagy wada berip sowda etdiler diýip dukanlardaky ýagdaýa sineden habarçymyz aýtdy. Çilim satyn almak üçin gaýta-gaýta nowata durdum. Ähli pulumy sarp etdim. Indi ony satmaly we gazanan puluma azyk satyn almaly diýip Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Türkmenawadyň ýaşaýjysy görüň berdi. Başga bir denan 23 guty çilim satyn alandygyny ýöne tek olary satjak däldigini aýdypdyr. Men olary satjak däl çilimleriň bahasynyň ýokarlanmagyna garaşaryn. Satuw gutarandan soň ýene bahasy ýokarlanar, soň sataryn diýip Türkmenawatly ýene bir denan aýtdy. 30-njy ýylda çilimiň bir gutusy Libap vilayetiniň döwlet dukanlarynda 50 manada satyldy.
Hususy dükanlarda 80 manada. Bir gün öň hususy dükanlarda şol bir çilimiň bir gutusynyň bahasy 150-den 200 manada çenli ýetýärdi. 30-njy ýylda Libapda başlanan çilim satywy sagat 5-den 8-e çenli birnäçe sagatyň içinde dowam etdi. Döwlet dükanlaryndaky bu çilim sowdasynyň näçe günläp dowam etjekdigi entek belli däl. Geçen aýlaryň tejribesine görä döwlet dükanlarynda çilim sowdasy birden başlanýar, birnäçe gün dowam edýär we birden toktap birnäçe aýlap bolmaýar. Öňki aýlardan tapawatlykda bu gezek çilim satywy guramaçylykly geçirilipdir. Azatlyň Libapdaky kanun goraýjy edaralaryndaky çeşmelerine görä yerli polisiýa çilim satywynyň başlanmagyndan bir gün öňi 29-njy iýunda habarly edilipdir. Polisiýa işgärlerine nowatçylyk borjy barada duýduruş berilipdir. Käbir ýagdaýlarda käbir ýaşaýjylar günüň ertesi boljak satyw barada eşidip, eýem 29-njy iýunda akşam dükanlarda nowata durupdyr. Şol gün marada hem çilim satyldy. Adatlyň habarçysynyň sözlerine görä 30-njy ýylda yerli döwlet dükanlarynda çilim satyldy. Bu sebäpde hem çilim sowdasy polisiýanyň güýçli gözegçiliginde geçdi. Libapdan tapawatlykda marada aýallara çilim satylmandyr. Polisiýa köplen çizinan alyjylary nowatdan howpdyr. Şol birasyň özünde habarçynyň belleşi ýaly polisiýanyň arasynda tanışlary bar bolan adamlar çilimi çäksiz mukdarda satyn alyp bilipdir. Bu aralykda Libapda hem aýallary nowatdan kowmak synançyklary edilipdir. Libapdaky habarçymyň sözlerine görä, emma bu ýerde polisiýa aýal gyzlary çilim nowatyndan çykarmaga synançanda olardan berk garşylyk görüpdir. Birnäçe ýyl Odal türkmen häkimetleri 2025-nji ýyla çenli ýurdy temmäkiden doly azad etmek meýilnamasyny elan etdiler. Türkmenistan 2011-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň temmäke garşy göreş konwensiýasyna goşulandan soň ýurtda temmäki önümleriniň ilaty el ýeterliligini berk çäklendirdi. Şol bıraktyň özünde de yerli synçylar häkimetleriň temmäke garaşly adamlara medisina kömegini bermek üçin ýeterlik çäre görmeýändigine, şeýle hem temmäki önümleriniň sowdasyndaky korrupsiýa göz ýumýandyklaryna ünsü çekerler. Soňky ýyllarda daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlarynyň aktivligi hasy ösdi we olar türkmen häkimetleriniň esasan syýasy, sosial ykdysady syýasatlaryny tanqidleýärler we il behwitli reformalary durmuşa geçirmegi talap edýärler. Golaýda Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatlarynyň hususan sosial problemalarynyň çözülmegine kömek bermek maksat edýänigi aýdylýan Ol boy bilim, medeni we ýardamlaşma resmi däl jemgyýet Türkiýanyň İstanbul şäherinde döredildi. Onu esaslandyrjylaryň biri Nur Muhammed Anaýoň Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşigine aýtmagyna görä, Türkiýede şeýle jemgyýete ulydyrylyk we islegler bar. Türkiýede birgiden Türkmenistan raýatlarymyz bar. Hemmesine de kömek, meýat, ýardamlaşmak we şolar ýaly zerur nemelerde bir gurama bolsun diýip, hukuky taýdan aşagy düzgün kömek almakda da, bermekde de düzgün esasy borçlanyp şolar ýaly bir guramandy. Buna da esasy halkyň islew bildirýänligi uly bizik berenlerýär. Anaýew jemgyýetiň esasy maksady Türkiýedäki türkmen raýatlaryna hukuk gollawyny bermek, medeni bilim ugrundan dürli işleri gurnamak diýär. Bizim halkymyz hakykatdan 30 ýyllap bir gelek agzybirlikden, çevsizlikden daşlaşdylar. Türkmenistanyň syýasaty halky bir gelek her kim öz gününi özü görmeli ýaly düzgüne getirdi. Ana şonuň üçin Türkiýede de gününi görýärler, ýöne gynansaýam şolaryň içinde kömek eli budulman, kösenip beren maşgalalar, immigrantlar, Türkiýe raýatlygyny öýlenen aýal maşgalalar, raýatlygyny alan ýerleşjemiz bar. Buların hemmesine de kömegin gerektiğini göz getirdik. Şolaryň hemmesine hukuky taýdan bir gurama bolsak kim bolmaz diýip biz şolar ýaly ýola geldik. Bire bollaw bermek, ýardamlaşmak, milli medeni bayramçylyklarymyz bar. Şolatlar gurnamak. Şeýle-de Anaýew ýakyn geljekde türkmen raýatlarynyň bir ýere jemlenmegi üçin dürli medeni çäreler gurnamagy, jemgyýetiň türkmen we türk dillerine internet sahypasyny açmagy gözeňine tutýanlyklaryny hem Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşigine habar berdi. Şolar wagtda Türkiýede ýaşaýan raýatlar mundan owul hem käbir resmi däl toparyň döredilendigini, olaryň zähmet migrantlarynyň maddi kömek ýygnandygyny we soňuna kän bir netijeli iş etmändigini aýdýarlar. Şeýle-de 2018-nji ýylda Türkiýede okuyan we studentleriň raýdaşyk guramasyny döreden 26 ýaşly Ömürzok Ömerkuliýew
parlament saylawlaryna synçy bolyp türkmen resmiýetleriniň gallawy netijesinde aşgybada getirildi we ýygyna göýberilmedi. Azatlyk radiosyna goşan maglumata görä Omar Quliýew watany dönüklikde aýplandyr. Soňra bolsa türkmen häkimetleri Omar Quliýewiň goşun gullugyna çağırylanyny öňe sürdiler. Ýöne 3 ýyl geçenigine garamazdan onuň ykbaly barada hiç zat ma'lum däl. Ömürdok Omar Quliýewiň şu ýyl 28 ýaşy dolmaly we ol 2018-nji ýylyň mart aýynyň başynda ýitirim bolupdy. Yeri gelende aýtsak Türkmenistana resmi däl guramalary döretmäge ýurdun kanunçylygynyň ruhsat edýänligini seretmeden Islenik raýatyň şeýle topar döretmäge mümkinçilikleri örençäkli. Çünki häkimetleriň olary dürli päsgeçlikler hatda haýwat atmak ýaly bir kanun hereketlerden hem heder etmeýänliklerini insan hukuklary boýunça halkary guramalar öz hasabatlaryna izgiderli belliýärler. Emma Türkmen resmileri halkary ýygnaklarda şeýle maglumatlary ret edýärler we adam hukuklarynyň ýurdun baş kanunyna kepillendirilýänini tekrarlaýarlar.